Salam Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizi sizin ähli hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenistan aviakompaniyasy Türkiye uğru boýunça 2 fan ýöreti uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Alınan habara görä Türkmenistan aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň 17-21 iýulda Aşgabat İstanbul Türkmenawat uğru boýunça ýöreti gatnawy amala aşyrmagy göz öňünde tutýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, mälim bolşýaly Türkmenistan halkara gatnawlary kem-kemden ýola goýýar. Häzirki wagtda Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay, Russiýanyň Moskwa hemde Tatarstanyň Kazan şäherlerine adaty gatnawlary ýola goýuldy. Türkmenistan Türkiýe uğru boýunça ýöreti gatnawlary Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy hem amala aşyrýar. Bu aviakompaniya soňky gebek şu ýylyň 2-nji iýulda Türkmenistan uğru boýunça ýöreti gatnawy ýerine ýetiripdi. Mehriban ýaşlar, egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlara resmi namalaryň terjimesi üçin Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýutup biljekdiňizi ýatladyk geçýär. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizin enniki fanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.